Pakistan'ın Demirazık günwataryndaky Peşawar şäherinde Jemaat-e Islami partiýasynyň tarapdarlary Amerikanyň pilotsuz uçurlarynyň ýurtda amala aşyran hüjümlerine garşy protest geçirdiler. Islamçy partiýa NATO'nyň Awganistandaky operasiýalar üçin niýetlenen harby ýükleriň hem ýurtdan geçirilmeginiň togtadylmalydygyny talap etdi. Kırgızstanda Sovet Soýuzy tarapyndan 138 sany kırgız syýasy lideriň we intelligensiýa wekiliniň öldürilmeginiň 75-nji ýyl dönümi ýatlanyp geçildi. Gurrunga gidýän adamlar Atu Beyt memorial toplamynda jaýlandylar. Şol adamlar 1930-njy ýyllarda Iosif Staliniň rejimi tarapyndan öldürilen 40 000 sany kırgızyň hataryna girýär. Moskwada çepçi gurumalaryň ençeme tarapdary 1917-nji ýyldaky Bolşewik rewolýusiýasynyň ýyl dönümini belläp, ruhsat berilmedik demonstrasiýany geçirdiler. Wakada azyndan 20 protestçiniň tutuk edilendigi aýdylýar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňuz.